Ine köpüsiňiz dokazatelstwa sorapsyňyz. Dokazat et näme diýip. Men etjek. Men etjek. Men потому что öz gürleýän gepimi oýlap gürleýän. Eger mende delil bolmasa men gürlejek däl umuman. Häzir men size aýtjak şony. Kim näme etdi, kim çagyrdy şu hanymy? Bu taýda çagyran adam Baýram Allalyýew. O çagyryp barmaly ýerini, sagadyny berip şu çagyrýa, o aýdýar, ýok men barjak däl, men kesel diýip. Bu 4-5 gezek jaň edip çagyryp, çagyrypdyrlar ony. Odam barmandyr. Şo günüň giçlik, şo günü giçlik hanum o şo Baýram Allalyýewe jaň edip soraýar, kim gurnady bu protesti, şu mitingi kim gurnady diýip soraýar. O aýdýar, men bilemok, kim gurnady men bilemok. Oýam aýdyp otyr, sen maňa berdiň-ä onuň çykmaly, barmaly ýerini, sagadyny, ähli zadyny sen berdiň diýip otyr. Ýok, men bilemok. Ha kimiň näme işi bar diýýär. Kim aýdyn, kim kim organizatory, kim kim diýse şo mitingiň. Hanym ondan sorap otyr. Şu mitingiň organizatory kim diýse, kim soraýar diýip otyr Baýram. Kimiň işi bar diýýär. Haý, hanymy näme Baýram sen tanaňokmy? Tanaýaň. A näme üçin ýaşyrýaň? Aýdaňok. Потому что taýda seniň näme? Sen şo taýa barmazdan öň ir bilen saňa polis jaň edipdir. Aýdypdyr saňa. Biz size miting gurmana ýol berjek däl. Eýle beýle diýipdir. Bolýa. Şu gelseňizem ähliňizi tutup äkideris diýipdir saňa. Dogrumy? Diýipdir. Onda näme üçin sen bolýa özüňe bardyň? O galan adamy habarly etmediň. Zwanok edip şo taýa polis barýa, barmaňlar diýmediň. Näme üçin aýtmadyň sen şony? Şoňa jogap ber. Ýenem bu taýda ýene bir näme bar. Sen näme üçin şo taýa Myraly Garagumly bilen bardyň? Ony hemme bilýä, hemme tanaýa. Eý siz oppozisionerler! Maňa serediň. Bir ýaşyňyzdan azajyk utanyň. Näme ýa bizi loh bilýäňizmi siz? You couldn't see because he was behind you over here.